Amr ibn Jemuh, Jemuh radiyallahu anh. Amr ibn Jemuh bir paýtyk sahabamyş. Obada bir belli-belli aýaga adamlar bolýar, agsaklap ýörýärler. O da sahabalaryň bir agsaklarynyň birimiş. Dört däne ogly bar. Hemişe Pygamber Hudaý salam hyzmatynda hyzmat etýärler. Şu ajap Hudaý salam beren mugyýeti bize diýip. Beter de bir baý adamyş. Diýseň mally adamyş. Otam şondan bu aýaga sag adam Hudaý tebarek we taala Kuranda leýse alel a'ma haraj we la alel a'raji haraj we la alel maridi haraj. A'raj paýtag adama Hudaý taala ozur diýipdir. Jihada gitmejek bolsa, meýdan jihada barmajak bolsa, olar üçin günä ýok diýipdir. Bu diýdi, ýok diýdi, men de jihada gitjek diýdi. Men jihada gidesim gelýär. Men de şu aýagym bilen, şu paýtyk aýagym bilen jennete giresim gelýär. Tamam millet günbe-gün çalamjak ölüp barýarlar, jennete garşy barýarlar, jennete garşy barýarlar. Men de jennete gidesim gelýär diýip bir awaz bermän durdy. O zamanyň heleýleri de heleýjamyş diýip. Heleý näme diýdi? Ony gaýrata mindirjek bolup, Heleý gaýrata mindirjek bolup, aý, bila gaçyp gelýäniň görüp ýatyryn men, gözümiň öňünde diýdi. Gaçyp gelip ýatyryn, paýtyk aýagyň bilen, jeňde näme işleýän sen? Gitseň sag-aman gaçyp gelýän sen. Bu-da jan ýanyp, gahar gelip, gylyjyny alakanam, gybla garşy bakyp, doga etdi, Allahumma la teruddeni ila ahli. Ýa Allah, meni hanabadama öwrüp getirme diýip doga etdi. Sübhan. Şondan geldi diýe gylyjyny alyp, ýa Resulallah diýdi, men jihada gitdim. O hem mäzur. Ýa Resulallah, şu paýtyk aýakman jennete men gidesim gelýär. Men baý jihada gitmeli. Maňa ijaza ber. Sen ahyr ijaza berdi. Abu Talha radiyallahu anhu rawi riwayat edýär. Men gözüm bilen gördüm diýär. Jeňgi Uhudda sahabeler üçin piruz bolýarlar. Soram Pygamber sen din etmedi gerekli, şikes diýýärler. Pygamber bir 50 nefer bir ýerde nigahban goýupdyr. Şunusyna düşmäň, her bir zat bolsun diýip. Piruz bolanlaryndan soňra piruz bolduk diýip, ol etek düşüpdirler. O kafirler o yzdan soň yzyndan aýlanyp musulmanlar boldy, ganymat ýygnap durlar rahatjak. Indi jeňe şikes diýdi, olar gaçyp gidipdirler. Bular yzyndan marahym urýarlar musulmanlar. O gaçyp gelýärdi, ile urýarlar. Musulmanlar ortada galýarlar sada. Şu pygamberin diýi şehit boldy ýa-da, urup dişini döwüpdirler, kulahut kellesine giripdir, şo jeň. Şonda Abu Talha radiyallahu anh aýtýar, men niýe Amr ibn Jemuhy gördüm diýär, gülle ýalak şu aýak paýtyklygy bilen bir barýa gapdalynda bir ogly bir uruşýarlar, bir uruşýarlar, gylyç ura, ura, ura şehit boldy. Jeň tökendi diýär, 70 nefer sahabadan şehit bolupdyrlar. Kafirlerden de nagadarlar ölýärler. Ondan soňram jesetleri ýygnaman durýarlar. Zenanasy jesedi Medinä gaçan alyp gaýtjak boldy. Jesedi düýä mindirdi diýä, kim Medinä gaçan alyp gaýtdy. Düýe gymyldan akdy. Muny asan ýatan ýerinden turan akdy. Muny ura, ura, şol bagyryp durdy. Zordan turdular diýe. Indi şu iki nefer üçe şu mene çekýärler diýe. Medinä gaçan çek bolýar, giden ak, gymyldan akdy. Ýa ýere çökýär. Oňa ahyr Pygamber Hudaý şoň ýanyna ýa Resulallah şeýle şeýle düýe gymyldan. Onda bir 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 zat diýen aýt ýagny jeňe gaýtmaka aýdan kefi ýokdur diýdi. Zenanyna sorapdyr. Jeňe gaýtmaka aýdan kefi ýokdur ýa Resulallah şeý diýip aýtdy. Näme diýdi? Allahumma la teruddani ila ahli. Ýa Allah men hanyma adam öwrüp getirme. Şeý diýip aýtdym onda. Onda diýdi, Allahnyň emrine diýip oty diýdi. Muntadan gymyladyp bolmady. Şeýle bir musulman dogan juşa imanyna münmeklik gerek. Şu günki günde meýdan ylymdan çürim, dinden çürim, diýanatdan çürim harç etmeli bolsa, borç etmeli bolsa, zähmet çekmeli bolsa, her kim elinden gelýän mygdarça eli ýak çelmemek gerek. Öňçe öz hakynda, öz hanabadaň dindar etmegiň hakynda we jaman gybalynda da bir nahaýat saýy küşüni etmek. Öz hakymyzda mes'ul kyýamat gün soraljak, zenan, oglan-uşak hakynda ertir kyýamat gün soraljak, halkyň hakynda biziň mes'uliýetimiz ýok. Halkyň hakynda biziň mämuriýetimiz bar. Öz hakymyzda mes'ul, hanabadan hakynda mes'ul, halkyň hakynda biz mämur, fakat aýtmaklyk tüýjülik bilen musulmanlar. O zaman şu taýdan inşallah taala şu umurda bolmaklyk Şu jeleselerden, şu medreseden, şu mollaçylykdan, şu ahunçylykdan, şu forum jeleselerden, nişestlerden şeýle bir zatlar döremeli. Eger bolmasa, onda hüjre, mekdep, ol jelese, ol öz risalatynda şikes ýeger musulmanlar.